Kosovada polisiya Pristina Üniversitetinin rektorunun vazifesinden çekilmegini talap eden studentler bilen çakmışdy. Yurdun ýörite güýçleri ýokary hujaýynyň öňündäki köpçüligi daratmak üçin çağırlypdy. Ýokary hujaýynyň studentleri eýem 10 günden gowrak wagt bäri protest geçirýärdiler. Üniversitetiň ýokary derejeli resmiýetine garşy korrupsiýa bilen ilteşikli aýplamalary ýönkälýär. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde galkanlary we hasalary göterip barýan 2000 töweregi hökümete garşy protestçi hökümet edaralarynyň etrapçasynda ýürüýüş geçirdi. Aktivistleriň sözlerine görä bu ýürüýüşler ýurtda dowam edýän köpçülikliň demonstrasiýalaryň talabyny ýatlatmak maksady bilen geçirilipdir. Bu protestçiler konstitusiýon reformalaryň geçirilmegini, Ýewropa Birleşigine goşulmak prosesiniň gaýtadan dikeldilmegini, hemde aktivistleriň gynalmagyna we öldürilmegine jogapkär resmiýlerin cezalandyrylmagyny isleýärler. New York'ta aktivistler gyşky Olimpiya oýunlaryna howandarlyk edýänleri Russiýada homoseksuallara garşy hasaplanýan kanuny ýazarmaga çağırdylar. Homoseksuallaryň hukuklaryny gorap çykyş edýän aktivistler 5 fevralda şol bir wagtda dünýäniň takminan 20 ýurdunda protest çärelerini geçirdiler. Aktivistler Russiýanyň homoseksuallygyň propagandasyny gadagan edýändigi aýdylýan kanunyň homoseksuallary iýdarlamak üçin ulanylýandygyny aýdýarlar. Qırgızstanyň kanun çykarjylary ýurdun iň uly altyn gorunyň Kanadanyň Sincera kompaniýasy bilen ýurdun arasynda bilelikde eýçilik edilýän emlak bolmagyny ýol açyp biljek dokumenti kabul etdiler. Dokumentde bellenilmegine görä Qırgızstanyň Kumtor altyn gorunyna bilelikde eýçilik etjek täze kompaniýadan Qırgız hökümeti we Sincera kompaniýasy 50 göterim paý alar. 2026-njy ýyldan soň bolsa Qırgız hökümetiniň alýan paýyny artdyrmagy mümkinçiligi bolar. Ýurdun opposision partiýalary we ýerli ýaşaýjylar Kumtor altyn gorunyň millileşdirilmegini talap edýärler. Täjikistanyň günorta bölegi sowuk howa şertlerinden ejir çekýär. Ýurdun Kulop sewitinden ýeşärler güýçli garyň ýagmagy netijesinde 3 çöken mekdebi gaýtadan bejermäsine şäler. Bu mekdebiň guruluşy ýakynda tamamlanypdy. Şeýlede sewitdäki daşky gurşagy goraýan aktivistler ýerli ýaşaýjylardan ýabany haýwanlary naharlamaga kömek soraýarlar. Aktivistler agyr gelen gyşda ýabany haýwanlaryň halas edilmegi üçin tagalla edýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanış boldyňyz.